Şekerim şeker, näme ýesem aman galarkam. Bütün dünýä saglygy goraýyş guramasy günnelik kabul edilýän gannymyzyň mukdarynyň 2 hisse azaldylmagyna çagyrýar. Ýagny aýallar üçin şekeriň 5-6 çaý çemçesiniň 25 gram, erkekler üçin 7-8 çaý çemçesiniň 35 gram kadal bolup durýandygyny aýdýarlar. Gazlandyrylan şekerli içkileriň bu gabyna 9 çaý çemçesine golay gant saklanýar. Bu çäklendirme diňe iýmitlere goşulýan gandy içine alman, adaty ýagdaýda duş gelýän önümleri hem içine alýar. Bal, siroplar, miweli şireler. Gandyň adamyň saglygyna ýetirýän yaramaz täsirleri, dişleriň çüýremegi, semizlik, süýjü keseli we rak düňük keselleri bilen ýüze çykyp bilýändir. Köp sanly geçirilen barlyklara görä şekerli içkileriň kabul edilmegi adamlaryň semremegine getirýär. Gant adamyň doýgunluk duýgusyna böwet bolup durýar we adam gandyň boş kaloriýalaryndan doýman artyk iýmitlenýär. Gandyň görnüşleri. Gant iki görnüşde bolýar. Meselem süýdüň laktoza, miweleriň fruktoza düzümünde adaty ýagdaýda bolýan we çaýymyza şireli içkilere, miwe şirelerini goşan sukroz görnüşindäki gannymyz. Bu görnüş goşunyny ýagny tebii ýagdaýda önümlerde bolmaýan gant diýip adlandyrylýar. Keypin köklendiriji şekeriň yaramaz täsiri. Şeker keypin göterýär, bedeniňe düşende edil neşe serişlet hökmünde täsir edýär. Şonuň üçin durmuşymyzda bir zady begenemizde gantdan darly gözlemäge çalyşýar. Aramyzda şekeri halamayanlar hem, islemeýänler hem bilmezlikden ony bolmalysyndan kän ýemekleri mümkindir. Yarım taýýar naharlarda meselem çorbalar, ýerden ýylýan guruşuleler, çörek, gaplardaky ýapylan batyrmalar ýaly önümleriň düzümünde gannyň möçberi ýokary bolup durýar. Dürli ýurtlardaky alymlar adamlara, häkimiýetlere bu awatda pikir etmäge çagyryş edýärler. Azaja giysem bolarmyka? Ýokumlylygy ýokary bolan iýmitleri kabul edýän adamlar üçin aslynda hem biziň aglaby bölegimize ganny kabul etmek zerurluk bolmandyrýar. Şu döwürde biziň bedenimiz gannyň berýän boş kaloriýalaryna mätäçlik çekmeýär. Aglaby bölegimiz açlykdan ejir çekmän ofis işleri bilen meşgul bolýarys. Gant ýokumlylygy peýdasy bolmadyk boş kaloriýalardyr. Ondan başga da gant goşulan önümleriň düzüminde ýagyň mukdary hem ýokary bolup durýandyr. Näçeken kaloriýalary, iýmitleri kabul etsek, şonça da semizlige bolan töwekkülligimiz artýar we gant keselleriň adam ölümçüliginiň esasy sebäbine öwrülýär. Onu näme etmeli? Alymlar we lukmanlar günnelik kabul edýän gannymyzyň möçberini azaldyp iýmitlerimize iri süýümli önümleriň, ýagny göw önümler, däneliler, irimişler goşulmagynyň durmuşymyzyň uzak we sagdyn bolmagynyň töwekkülligini artdyrýandygyny belleýärler. Mümkin ertirden başlap emeli ýasalan miwe şireleriniň ýerine miweleri saýlarsyňyz ýa-da çaýyňyza goşan gannyňyzy azaldarsyňyz. Belki ýa-da şekerli gazlandyrylan suwlardan ýüz öwrersiňiz. Belki uzak, sagdyn, agrysyz, gantsyz durmuşy saýlap almak mümkindir.